İň köp berilen soraw, dutkem proýekde näme boldy? Haçan taýin bolýar? Buna ulanlar. Men dutyym şu. Ana nomazı andıranlar berdi. Seyredik. 70 ýaş 60 ýer. Ana dutkemimiz görüşüňiz ýalak polny söküp getir. Näme boldy? Polny kraska diýär. Dutkem proýekde başlanmada 3 aýa boldy ulanlar. Uzak wagta çekildi. Sebäbini bilýäňiz. Maşynyň hemme satyldy. Onuň bu maşyny sürmeli bolduk. Ayogluğu almadı. Şu sebepten uzağa çekti. Şu adını 20 kamera var sürmeli ayogluğumuz var. Şoň üçin bunu arkaň ussa goýup bilýän. Indi bu maşyna näme renk bolýan aýtjak kelmen. Şu maşyn ussadan çykan soň hiç kim tanamaýar diýdim-de. Söz erişim ýalam edýän. Siz ýöne nomeri ýatda saklaň. 70 ýaş 60 ýerdir nomeri ýatda saklap beriň. Maşyn görüşüňiz ýaly polny söküldi. Indi içiniň zatlaryny men kim çizgetdirjek? Aşanyň keçesini sijenýalary. Öňkü bumper täzeläsen içine ýatanlar bumper. Kapodu çalşak. Öňkü iki kireli haliç kireli olacak. Öňünü maşynyň halica urjak. Lüklüjadyr bu nämes. Asy Amerikanka. Ondan soň Abduf ýzyna diýär. Abduf folya ýzyna da. Asy bularda lera prastoya by. Abduf gelenok. Nesip bolsa Abduf folya. Renkam sürpriz olsun. Aýdaýyn Türkmenistanda satylýan iň gymmat kraska, iň gymmady ve iň gymmat lag ulanylýar. Genesis, soňky model Lexus seplen kraskalar bolýandyr. Iň gymmat ondan soň hiç sat ýok. Ana şu kraska şu dutkamra sepilýär. Maşyn satjakmy diýip soraýaňyz, ýok ulanır. Satjak gel. Paka şu satjak gel. Özüm sürjek. Polny taýnap. Goşmaçalymyz uje hemme zat alyndy. Çykkan telewizorymyz hemme zadymyz bar. Netip bolsa olaram daktarýar. Na şeýlerek inni başgaça nämeler goşalýar? Şu dutkamra eplenýän bakawy barmy? Dutkamra halijasyna gelýär şol. Eplenýän bakawy bar bolsa kim satjan bolsa aýdan şu eplenýän bakawy goýasyn belýär şuňa. Basamda eplenýän bolsun. Onuň majigar goýarsmy goýmarsmy bilemok. Majigar goýsa bolýar prinsipi. Majigarda bir ütgeşik baka ýok. Na bäram polny söküp getir. Maşynyň digimi iň gyzyklanýan ýerde digim şu öňünden ýöne pistoletler, zatlar awat. Şu kapot ýemşeren öz kapot şu. Şu kapotlara ýemşik şpaklovka goran şu kapot. Şeýle bumper çalşylan öz bumper del. Şoň üçin men bumper alym täze. Şu kapot ýemşeren trashina zat bardyr görýäňizmi? Şuna näle oňursak ýene trashina urardy. Şoň üçin angardan gidip kapot aljak. Haýsy angardan gidip alsam, ona men size aýdýan. Motor 2.4 galan dady gülýalyk 5 skor ýöreýüşde adam gowy bilýäňiz bu maşyny. Şeýlerek ulanlar. Inni Nowgatdan öňürti taýyn edip berjek diýdi. Ustalar da ara bilýäňiz. Ertirdiýse 5 günden soň taýyn bolýar. Nowgatdan taýyn bolarmy kap maşyn. Ruçkalaryna çalşdym men uje. Ruçkalaryny Lexus'unkini oýdum 330. Maşynyň hemme bir kasy ýerine bir şu labowy aýna çalşylanna, o da bilemok näme üçin çalşylandy. Bu labowy aýnanam men özümem çalşak häzir çylykçylygy eken. Özümem çalşak täze labowy aýna. Göreli Toyota'sı bağ bolsa kampanya oýarsa, ýok bolsa da başyna şu huk alyk goýup Toyota ýazararsa näme etjek? Na şeýlerek diskalara paka şu renkde galarmy gaýdýan diskany ütködeliň näme deliň diskalar. Bu bagaj näme? Bagaj näme etdiler? Başlandyrlarlar uje. Hani udaç oğlanlar. Başka näme edeliň şu maşyna nämeler goşalyň, näme edeliň o zatlary siz kommentariýada öz goşantlaryňyzy goşuň. Aňyr başa dutkamra çykarýar. 2.4 bolýar. 2.4 dutkam Türkmenistanyň iň gowy 2.4 dutkamralan biri eder netip bolsa. Janyň sag bolsun.